Mehriban halkımızın bahtiyar ve abadan durmuşunu, yurdumuzun bunun veylekde okunu durmuş iqtisadi ösüşünü öpçün etmeye gönüktürlen. Türkmenistan'ın 2026 yılı için dövlet budjet hakkında Türkmenistan'ın kanunun taslamasına, Şeylikem Türkmenistan'ın 2024 yılı için dövlet budjetinin yerine yetilişi hakkında Türkmenistan'ın meclisinin kararının taslamasına seyretmek masağıdın gün tertibindeki esası mesele bolli. Çıkış edeninin belli eşyali, esası mali hukuk resmi naması mühüm pudoklan, donuklu ösüş deyipkinine saklamagın, sebetleri ösürmöň, umumana yurdumuzun ägirt uly we köp ugurly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmen hasabına giňerimli özgörtmeleri üstünlükli yerine yetirmäge, milli iqtisadiýetimizin kuwwatyny pogtalandyrmaga gönükdirlenler. Deputatlara Türkmenistan'ın 2026 yılı için döwlet budjeti hakkında Türkmenistan'ın kanunynyň taslamasynyň kabul edilmegine baragazdan ses berdiler. Belenşäli oýlanşykly hasaplamalara esaslanýan döwletiň we jemgyýetiň serişde mümkinçiliklerine dayanýan esasy mali hukuk resmi namasy täze taryhy eýamyzyň belent maksatlaryna tüýed wagtda ýetmäge hyzmat eder. Şeýlekem Türkmenistan'ın 2024 yılı için döwlet budjetiniň ýerine ýetilişi hakynda Türkmenistan'ın meclisiniň karary baragazdan kabul edildi.